Eý jemagatlar! Kurany Kerim gudrat kelam, Allahy Züljelal aýdýar. We lehunne mislullezî aleyhinne bil ma'ruf. We lehunne mislullezî aleyhinne bil ma'ruf. Äriň boýun, heleýiň boýnunda näme hak ba bolsa, äriň-de boýnunda hak ba diýipdir. Heleýiň boýnunda näme hak ba bolsa, äriň-de boýnunda hak ba diýipdir. Äriň-de boýnunda wezipe bar, heleýiň-de boýnunda wezipe bar. Il-günüň içinde ýaşaýyşda fakat äri wezipeli ýaly etmek dogry däldir. Il-günüň içinde fakat heleýi wezipeli edip-de, meselen, ahunlardan, ulamalardan eşidýäs-dä biz, zenanaň wezipesi äriň göwnüni tapmak diýip. Äriň-de wezipesi bar-da. Şuny aýtjak bolýan. Biz mydam eşidýäs-de, zenanaň wezipesi adamsyna hormat goýmak, äriň-de wezipesi rähimli bolmak. Hamana bir erk adam bar-da, siz giň musulmançylyk akyly bilen aýdyň. Bir erk adam öýde işe gitmeýär, gitmeýänligi iş tapmansoň dä, bizar güni bar. Näme diýip, zenanasy işläp pul çykarýar-da. Zenanasy haýýaty ýetýär öýde. Ýa zenanasy kargeri ýetýär. Zähmet çekip pul çykarýar. Bir erkek-de görýär zenanasy işläp du, zenanasy zähmet çekýär. Öýde mydam ýatyr işe-de gitmeýär. Zenanasynyň puluny alýar. Gyssap bilýär-da, erkek-de. Zor etýär. Israf etýär. Harç etýär. Ohamda bir ahun, maňa meňzeş ahun-da wagyz berýär-da. Ýa şu münberde ýa her ýerde bolsun. Zenanaň wezipesi äriň hormatyny saklamak diýip. Eşidýäňmi diýýär, äriňe hormat goýmak wezipäňdir diýýär. Hany äriň wezipesi onda? Hany Kurany Kerimde ýaňy aýtmadymy, äriň-de wezipesi bar, zenanaň-da wezipesi bar diýip. Meger Kurany Kerimde we bima anfaku diýmeýärmi? Ýagny äriň wezipesi ýortmak, çöregiň yzynda diýmeýärmi? Zenanasyny işledip du. Zenanasynyň puluny alyp harç edip du. Indi iş tapmaýan-da bolsa teşekkür etmeli-la, iki-üç hepde mundan ozal geçdi. Taňryýalkasyn aýtmaly-la. Ýok, ýene-de zulum kepleýär. Ýa bagyşlaň, foş kepleýär. Agzyna gelenini aýtýar-da. Näme heleýiň wezipesi diýýär. Günäkärçilikdir. Ýok, zalymçylykdyr. Allaň ýanynda ýakasy tutular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, ýaňka Kurandan, Emma Nebi Ekremiň sözüni gözläň, Ela we inne lekum ala nisaikum hakkan. Eý ummatym diýipdir. Zenanalaryňyzdan çürim hakyňyz bardyr diýipdir. We li nisaikum aleýkum hakka. Rawahu Tirmizi we Nisai. Zenanalaň-da siziň boýnuňyzda haky bar diýipdir. Siziň zenanalaň boýnunda hakyňyz bar. Emma siziň-de boýnuňyzda hak bar zenanalardan çyrim diýipdir. Indi ýaňky gürrüň-de. Öýde mydam du, zenanasynyň işledip puluny iýip du, zähmetin zenanasynyň zähmetiniň çöregini iýip du, onda israf edip du. Ýene aýdýar, sen haýsy ahundan sorasaň soraga diýýär. Soramaly zatmy bu meger? Bir zalymlygyňda soramak jaýy barmy? Haýsy ahundan sorasaň soraga diýen bolýar. Adam utanmaly bir kefe. Erkek ad üstünde utanmaly bir kefe. Taňry ýalkasyny aýtmaly, süýji kefini aýtmaly. Ýa meselen, uly milletiň bir soragy da, meselen, äriň wezipesi näme diýip. Zenanasyny halkyň ýanynda kiçeltmesizlik uly wezipesiniň biri. Halkyň ýanynda her kim bar bolsun, hatda oglan-uşagy-da bolasyn. Zenanasyny oglan-uşagynyň ýanynda ol hemsaýa, ol halk, ol ene-atasy, o beýlekile dursun, olaň ýanynda utandyrmana ejazasy ýok. Hakynyň biri şi. Ýüzüne urmasyzlyk. La tahjuru illa fil beýt. Fakat öýüniň içinde terbiýesini bermek, daşarda utandyrmasyzlyk. Muhammet pygamberiň agzyndan çykan kepşi. Aleýhissalatu wesselam. Oham şo direk halal çörekli gowy erkek, gowy erkek bolsa, şolardan çürim Nebi Ekrem aleýhissalam göreýli zenanalaryna näme aýtýar. Kale sallallahu aleýhi we sellem Gözümiziň nury Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdýar. El mer'atu saliha gowy heleýiň üç gylygyny aýdaýyn diýipdir. Iza nazara ileýha serrathu we iza amaraha ata'athu. We iza gaba anha hafizathu. Rawahul Imam Abu Dawud we gaýruh. Indi erkek ýaňky tüýsli boldy-da, gowy boldy. Zenanaň üç wezipesini aýdaýyn. Gowy zenana, jenneti zenanalar şular diýipdir. Äri şony görende narahatysy ýadyndan çyksa, güler ýüzi bilen adamsyny täbil alsa, iş buýranda ýaltanmasa, bolýa diýse, äri öýünde ýokka, işe gidende, mesjidine gidende, edarasyna gidende, başga ýurda gidende, her ýerde bolsun, äri baýanak bolup, äriniň öýüne, äriniň malyna, äriniň namysyna hormat goýýar. Ine şu. Äri ýokka äri baý ýaly yhtyram goýýar. Gowy zenanaň gylygy şu diýipdir. Indi biz ene gowy zenanaň ahlagyny eşitdik dämi? Emma erkegiň-de gowy bolmak ahlagyny öwünçäk aýdylmak wezipe-de. Adamsy işleýän bolsa ýa işiň yzynda gezýän bolsa, jany bilen iş tapjak bolup gezip beren bolsa, bija öýden gijä galman öýüne gelýän bolsa, Saçagyň başynda gülüp oturýan bolsa, zenanaň uly wezipesidir adamsyna hormat goýmak. Ine ýaňky gürrüňle. Zena erkek öýe gelende taňryýalkasyn menen täbil almak, iki dünýäň abat bolsun menen täbil almak, barýaka sag-aman gel bilen ýola salmak. Öýde baý ýaly bolupda, öýüniň hormatyny saklamak, iş buýranda bolýa erkegim diýipde ýortmak tüýs jenneti zenanalaň ahlagyda. Ine, ýene aýdýan, erkegiň-de wezipeleri bardyr ýaňy aýdyldy. Ýöne bärki gürrüň eş-dakana, fakat bir tarapyny aýtmak, ol dinimizde ol gürrüň ýok. Meselen, bir ogul-gyzyň wezipesi ene-atasyna hormat goýmak-da, emma ene-ataň-da wezipeleri meger ýokmy? O-da şo jürekde.